Sualy Mürdan Kariýa jeňilarynyň şekerek komundan Kurban aganyň ogly Abduljaparjanyň durmuş toýuny mübareklap okuyýos. Dost Türkiýe İstanbul şäherinde ýaşaýan dosty Sirajetdin Muradi tarapdan bir tofaýynaçy takdim boldy. Çatmaga şoglanyň mübareklap ýazan şeýre eşdip lizzet alan. Abduljaparjan seniň durmuş toýuň gerek, galmady zindarman toýlaryň mübarek. Bugün gül ýüzüň güldi, seniň bagtyň açyldy, Sirajetdin dostuň